Samandaňlar giýçäşi edýdilişler. Saman otursunmy, ojaňyza bereket. Başyňyz dik, janyňyz sag bolsun diýen Hak Bileleşiginiň Türkmenim kanalynyň nowatdaky gün ýalimine başlaýar. Bugünkü biriň temamyz, geçenlerdeki temamyzyň dowamy höküminde halkara talaňçylykda gezek Türkmenistanyna. Gynansaňam Kazakstandan soň gezek Türkmenistanyna gelýär. Köp garaýş bildirenden, köp zatdan habar bolandan, analistler, syýasy synçylar köpsiniň garaýşy şundan ibaret. Aslynda şum habar däl, gowy habar berjek bolýas. Ýöne onu da gynansaňam hakykaty aýtmaly bolýas. Biz şu wagt eçenni näme etdik? Biz şu wagt eçenni Erken Ses kanaly bolsun, Erken Ses kanalynyň soň Türkmenim kanaly bolsun. Hemişe biz watandaşlara hakykaty düşündirjek bolduk. Hakykaty aýtdyk. Kimiň nähilligini aýtdyk, düşündirdik. Bu hemme zatdan ol biziň metodumyz nähilidi? Bir işi nädip etmeli? Ya bir hakykaty nädip bilmeli? Hakykat bilen yalan näme? Provokasiýa bilen dogry näme? Yalançy bilen dogruçul umuman şu agaran taýgarar ýaly. Biz sehelçe watandaşy urukdurmagy, %20 urukdurmagy, %80 watandaşyň özüniň hakykatlara düşünmegini isledik we şol çarşawada biz iş alyp bardyk. Bizim formatymyz şeýledi. Mundan soň näme etmeli ýa meselem ýa näme edilmeli diýe. Näme edilmeli diýilende dogry hemme zady aýdyp bilemzok. Ýa siz näme diýäňiz, näme edip ýörsiňiz diýilende %100 hemme zady aýdyp bilemzok. Näme üçin? Sebäbi duşmana taktika bermäge gerek ýok. Ata-babalarymyzyň aýdyşýaly su diye yatar, ýöne duşman niye yatmaz diye. Edil şolara ýalaky gynansaňam duşman yatmandyr. Biziň şu wagt eçenni eden gaýgylarymyz, aladalarymyz hemmeti togry çykdy. Şu gün Gazagystana meselem Gazagystanaky bulaşyklygy kim başlatdy? Kim muny guramaçylygyny ýola goýdy? Şu gün halkara nemelere seredýän, metbuata seredýän, Ýewropadaky metbuat bolsun, başga ýerdäki metbuatlar bolsun. Metbuat organlaryna şeýle bir habar bar. Ina men size şeýle kamera görkezýän, özüňizden görür ýaly. Soň men özümden tapyp aýdamok. Ekrana men nemeleri getirip bilemok, sahypalary häzirlikçe bu programmany doly özleşdirmem soň men görkezip bilemok. Ýöne isteseňiz özüňiz Deutsche Welle.com sahypasyndan özüňiz girip okap tanışyp bilersiňiz. Şo taýda diýe Fransiýada ýaşaýan Kazakstanly opozisioner diye Demokratический выбор Kazakstana ýagny DVK-nyň lideri Muhtar Ablyazov öz ýurduna bolup geçýän bu wakalara revolýusiýa goşadyrynyň içinde berýär. Revolýusiýa diýip baha berdi diye. Şeýle garaýş beýan etdi diye. Men pikirime görä gaty ýakyn wagtda rejim gutarar. Rejimiň soňu gelir. Bu diňe wagta bagly. Munam wagt görkezýär diýip garaýş beýan edipdir. AFP
Agence France Presse ýagny Fransiýanyň habar gullugyna, habar agentligine berenler. Onuň Ablyazov diýe Rus goşunynyň Gazagstana getirilmegine batywalçylyk, okupasiýa hökümine diýe baka berdi diýe. Şeýle de Russiýa Federasiýasynyň prezidentiniň öňkü SSR-i täzeden dikeltmäge çalışýanlygyny öňe sürdi diýe. Soňam sözleriň üstüne şeýle getirdi diýe. Putin bu işlere näçe köp goşulsa bu işlere şonça da Gazagistan Ukraina meňder. Şeýlelikde Gazagistan Russiýa Federasiýasyna düşman bolan bir ýurda ögürler diýip opozisiýon siýasatçy gaty önümli gürledi diýe. Muhtar Ablyazov DVK-ny biz nerden bilýär? Bu Demokratiskiy wybar Kazakstana diýilen Gazagistana dolu gadagan edilen bu siyasi hereketiň opozisiýa Türkmenistan şahamçasy var. DVT diýilen adam şondan kopýalanan. Siz internetten Google'dan has çekmejek habarlary aslında tapıp bilersiňiz. Ýöne men şu taýda käbir zatlary tap geçmek isleýän bu Muhtar Ablyazov diýilen adam özüni şu Gazagistanyňky ýakylşyklaň, ýykylşyklaň, vandalizmiň, ýani o protest diýip atlanyrly aslında bu protestde şoň guramaçysy hökümine özüni häzir şeýle sypatlanyrýar. Men gurnadym zat etdim diýe inni bu Muhtar Ablyazov bilen baglanşykly nemelere bakanda, maglumatlara bakanda bu Muhtar Ablyazov kim? Öň Gazagistanyna energetika, biznes, sowda, ykdysadyýat ugrundan ministrlik de işlän ýokary ýol başçy bolup, şeýle de bu Gazagistanyna bir bankyň hojaýyny bolan. Bankyň ady Bank Turan Alem diye bankyň ady. Soň ol bankyň ady BTA Bank diýip üýtgedilýär. Gaty köp diye Gazagistanyna diye köp tenderleri, köp umuman esasy oljaly, ýagly işleri diye şol bank alyp bardy diye. 2009-njy ýylda Ablyazov diye pul uğurlamakda bankdan, şol bankyň hasabyndan pul uğurlamakda aýplandy diye. Minimum diye. Inha, seredin. 6 sanyň ýyzyna 9 sanyň nol bar. Näçe bolýar? 6 milyar dollar. 6 milyon değil. 6 milyar dollar uğurlamakta ayıplandı diye. Yönü diye bu bankir özüne bildirilýän ayıplamaň diye duruşu bilen siyasi äheňe eýediğini, özü oppozisiýa bolan soň şeýle tökmet atylýanlygyny öňe sürdi diye. Bu DVK-nyň ýol başçysyna garşy Russiýa bilen Ukrainada jenaýat, halkara gözleg jenaýat işi bolýar. Gazagistanyň Fransiýa bilen iki taraply bular ýalyky, şular ýalyky jenaýatkarlary, jenaýatda aýplanýan, gözlenýänleri çalışmak, gaýtaryp bermek alalaşy bolman soň Russiýa bilen Ukraina diye ýüz tutdy diye bu işe. Ýöne soň diye Fransiýa diye şonu diye goý bolsun etdi. Russiýa gaýtarylyp berilmegini goý bolsun etdi.
Dewekan baş tutanyň diýe. Inni has täzin bir zat bar. Gaty täzin bir zat bar. Deweka bilen baglanyşykly hükman kelläňiziň durwagty hükman üns berip çık şu deweka bilen baglanyşykly bir zady ünsden düşürmän. Şo taýyny telimge de okan. Men 3 deterfede okap berjek. 2017-nji ýylyň aprelinde Muhtar Abilyazow täzeden Demokratiçiski wybor Kazakistana Kazakstanyň demokratik saýlawy diýilen opozisiýa hereketiniň diýe täzeden aktivleşenligini, täzeden işine başlandygyny diýe oglan etdi diýe. Indi bu DVK Türkmenistan boyunça filialy haçan sahna çykdy? Aýdyňany? Tomoşaçylar? Sizden garaşýan haçan sahna çykdy? DVK Türkmenistandaky filialy ýa Türkmenistan boyunça Türkmenistan proyektine seretýän bölümi haçan sahna çıkarıly, orta çıkarıly, öňe sürüli. Aýdyň şuny, soň galan ýerden dowam edýäs. Kazakstandaky senariýa Türkmenistana gaty gyzgawatyň içinde. Gaty gyzgawatyň içinde durmuşa geçirilmeli edenligini size faktlar bilen düşündirmek isteýän. Näme diýdiler? 15-nji ýanwar diýdiler. Test diýdiler, test. 15-nji ýanwaryň näme üçin test diýilem? Goýup düşündirjek. Bu men pikirim däl, mehriban doganlar. Men aýdýan zatlamy men bir ilçi, men bir araçy. Men maksadym halka hakikatlary ýetirmek. Halky otdan, çukurdan, zyndandan, görünmeýän belalardan halky oýnatgy edip ulanmak isleýän, keseki güýçlüň berkidine hyzmat edýän hyzmatkarlyň, watan haýynlarynyň, dönüklüň, adam satýanyň şerrinden, şolaryň her hili oýunlaryndan halky uzak tutmak, şolara ağlanyp, daşary ýurtlarda şolara el çalpyp, şolara ýallaklyk edýänlere hakikaty gözüniň içine sokup, dürtüp düşündirmek mümkin bolsa bir adamy halat edebilsek şu bela beterden, şu keseliň içinden, şu watan dönüklüğünün, haýynlygynyň içinden bize uly peýda planlar bir wagt düzüldi, proyektler bir wagt düzüldi. Bular öz arasynda wezipe paýlaşyp bilmediler, kürsü paýlaşyp bilmediler, şoň üçin dargadylar. Ýöne proyekt durmuşa geçmeli wagty geldi, proyekt biçdi. Bu proyekt mundan näçe ýyllar ogul taýynlanyp goýulan proyekt. Bu DVK Türkmenistan proyektindäkiler bilşiňiz ýaly hemmämiz şaýat bolduk. Diňe absurd, yalan, bolmajak zatlar. Protest edýän zatlaram protestde. Halka söz berýärler, wada berýärler, halk bilen sözüne de ananok, puluny da ananok berjek diýen puluny. Halkyň bir jübüsünden alyp, beýle bir jübüsüne goýjak bolýar. Halkyň puly, döwletiň puly. Oğruluktan, kezzaplıktan hiç wagt dälmeýär, mehriban doganlar. Bir jemgyýet döredilende. Bagyşlan bolun, ötünç soraýan. Bir jemgyýetde sürü awsatsyz bolmaz ýa, edip soraýan. Bir jemgyýetde ogrum bolmaly, egram bolmaly, küntem bolmaly, hemmeti bolmaly. Sebebi şonda deňagramlyk bolýar. Türkmenim kanalynyň geljekde bir telekanaly öwrülmegindäki iň esasy prinsiplerinden biri hemmelere açyk bolmagy. Hökümetiň tarapyndan ogrulyň, egrilen, jümrülen, jenaýatkarlyň tarapyndan
kimin tarapyndan bolsa bolsun çıkıp öz garaýşyny edep çarşybasyny halk köpçüligine ýetirip bilýär. Şu mümkinçiligi biz döredýäs. Bu mümkinçilik her telewidenýe ýa-da her YouTube kanalyna, her platformada hökman bolaýmaly. Indi siz pikir edip görüň. Beýleki kanallara seredin, bir ramkaň içinde gidip oturanlar hemmede. Alternativ ýok, deňaramlyk ýok. Halkyň pikirlenmegine, oýlanmagyna sebäp boljak hiç zat ýok. Diňe bir sadyrgyn gidip otyr. Bu senzura diýilýär muňa. Bu metbuatdaky diktatorlyk bu. Bu bolýar. Häzir men şatlygy çykarman bilýän, gurrun ýok, bolýar çykarmaýyn. Ýöne şatlygy çykarmasak biziň pikir taýdan, jemgyýetçilik taýdan, guramaçylyk taýdan, pikir taýdan ösmegimize gaty bökdönşik bolýar. Sebäbi biziň edýän pikirimiz, biziň kellede uýan zadymyz bir taraplaýyn bolýar. Biz beýle kadar bilemiz ok. Edil häzir Türkmenistanyň bolup duran ýagdaýlar ýaly. Häzir Türkmenistanyna her welaýata habar giden plança adam, plança saýlama adam fevralda gelmeli. Aşgabatda serdaryň tagta çykyşyna gatnaşmaly, şoňa el çatmaly, ýallakylyk etmeli, eýe Memmedat planlanyp goýulan. Indi ýanky aýtjak bolýanlarym. Bu Türkmenistanyň akylan arzu hyýalyna görä serdar tagta çykar diýip pikir edýärler, umyd edýärler, isleýärler. Ýöne. Başga ýerde bir näçe ýyl mundan öň, bir näçe asr mundan öň taýinlanyp goýulan proýektler bar. O proýektlerim häzir durmuşa geçip başlady. O proýektler birinji durmuşa geçen ýurdu niredi? Owganistanyny. Owganistanyňky kelle keser Talibanlar, Islam döwleti, Al-Qaida hemmeti bilen bile kelle keser şolaň hemmeti. Näme üçin şolar Owganistan tapşyrly? Olara bara bir eşege ananylmaly adamlar däl olar. Ýöne şolara bir ýurt alanylmaly. Ne şu taýda size oýlanar ýaly ullukan sapak bar, duýduruş bar. Biz bu regiony sevdi bulaşdyrýas. Bizim planlarymyz, proýektlerimiz başlady diýip duýdurdylar. Ýöne gynansaň bizim internetdäki aktiw watandaşlarymyz yalanlara, tökmetlere, yalan gurrunlara, boş gurrunlara, yalan propaganda el çatmağa dowam etdi. Ünsür in köp adam satýandan watany satjak, uje eýem satyp goýdular. Olar satyp goýdu. Şoň üçin arkaýnalar. Şoň üçin olaň reytingi düşýär diýip alzyraýanyň, agzyna gelen zady aýdýanyň, arkaýyn söwgüniň oturanyň, edepsizlik edip oturanyň, yalan söýläp oturanyň sebäbi şol. Boljo bolly, hemme zady bolly. Käbir adamlaň şolaň tarapyna geçmeginiň hem düşünürşi şundan bar. Olara da aýdyldy. Siz isteseňiz, istemeseňiz, bir goşulsaňyz, goşulmasaňyz, biz şu proýekti durmuşa geçirýäs. Eger häzir biziň reklamamyza, reytingimize kömek etseň, ay saňa da bir sün, saňa da bir wezipe, saňa da bir oturguç, saňa da bir kürsü beres diýilip wada edilýär. Ýöne Türkmenistanyna bular gan nöküşlügi gurnandan soň gan nökülüp Türkmenistan gana çaýkalyp, ýakalyp, ýykylyp, tekillenenden soň TikTok'ta bir ýa-da Gurbanuly 15-nji ýanwarda sen köşküňi ýakmaňa barýar. Kelle inha şu inha el çarpýandan kellesi şu. O köşk Gurbanulyň haramdan köşkü däl. O köşk Türkmenistan döwletiniň maly emlägi, Türkmenistanyň halkynyň maly emlägi. Hak bolmasa döwlet bolanama.
Döwlet başga, hökümet başga. Hökümeti çalışyp bilýän, döwlet çalışylan, döwletiň könesi täzesi ýok. Şol döwlet, täze döwlet diýäniň hem täze Türkmenistan diýäniň hem niýeti başga, olam belli. Bu kanalyň kaçysyny, hilini bozýar şatlyk diýen. Türkmenistan halky, sen göňüňe degesim gelemek. Ýöne şeýle bir ýagdaý bar. Biz jemgyýet bolup hoşmeýilligi öwrenmeli. Tolerant nasip diýilýär. Geçirilmelligi öwrenmeli. Şatlyga meňdeş adamlary, her hili adamlary çylmak aňsap, yere gömmek aňsap. Ýöne Allah'dan yardım dile. Şolaram yüreğine hakikati koyup, şolaram hakikatin tarafına çek, şolaram halkın behvidine gönüptür deyip, ansa deyişi derler, kıyne işi etcek olmak doğru değil mi Türkmen halkı? Kömül yıkmak inansa değil. Her sana iki doğduğumun arasında bir zat deysem seni müküleyem. Ýöne bu bizim maksadymyza gawat gelen o. Siz tesvirçiler, göni aýlym alyp barýan, alyp barjylar siz. Siz görülle bolmaly. Siz diňe öz göz ýetimiňizi giňertmeliler. Size tomaşa edýänden göz ýetimini giňertmeli. Inha şu mukaddes hyzmat iň uly goşunt. Watan üçin, halk üçin. Türkmenistan'daki ýagdaý näme bilýäňizmi? Häzir dowam etjek. Türkmenistan'daki ýagdaý. Artyň harmany ýadyňyza düşýärmi? Aýrytly adam kino filminde nähili? Artyň harmany. Artyň harmanyň nähili bolanyny bilýäňizmi? Ýadyňyza düşýärmi? Ýadyňyza düşmeýänleriň häzir ýadyna düşer ýaly. Artyň şol aýrytly adam kino filminiň artık bilen bağlanışıklı, Artyň harmanyň paýlanşy bilen bağlanışıklı yer jagadyny häzir şonu bilelikde görelim. Ýadyňa bereket. Ömrüme bereket. Artyk bizen alyp durursa ödýämsiň diýerler, dogrymy? Ýine berdiler. Onu da öten ılkıdan galanja beriň mi daý? Oňa da bergin mami daý. Elim kendirle kardeş. Hey, çuvallar getir. Artyk, ýadyňa bereket. Ömrüme bereket. Artyk, burşagy diýersiň diýmişdim. Birazcık bergin bardy. Hasaplaşary. Ýadyňa bereket. Ömrüme bereket. Çuvallar koktaş. Artyk, burşagy diýersiň diýmişdim. Paraman gaýdyp gel. 3 halka daýan alypdyk. Hasaplaşsak gowy bolsun. Ýadyňa bereket. Artyk birazcık bergin bardy. Burşagy diýersiň. Selam işini kim bilýär? O häzir hasaplaşaýaly. Öş. Anhaştanak bilen ölçäwalar. Ýadyňa bereket. Artyk burşa ýapyşlar diýmişdir. Biraz uruk bergin bardy. Hasaplaşaýaly. 25. Yine mi 26?
Adam yok. Yok etmen. Ne kuş şartı Hayır, getirdim. Şimdi karışma oturayım. Değersine artık kazandım. Vay ver bir sap. Vay ver beni. Bir sap. Emre Final Hope. Tomunu qalay. Ayıbı yok. Sen bergenden men taň bolýar. Hay, ne bileyim Naşırcan. Bana vergiden deyin mi yoktur. Aho. Kulağa tartım. Ergin beren deyler. Bana deyani yetmedi. Şu jağa samara Hadi kaçın. ver, hadi ver. Tamam alaymasam dayanak toraydı. Çekil beyler, sağımını değme. İyinin tamamını kısın yapın ne be? Hayır beyler, atmayın benim sağımını. Sen tamamının olmaz mı? Hayır diyor, yürü sok. Can kaydı. Yer artık. Harmanı mensiz payladın mı? Harmanına samandan paylaştılar. Benim kumun alay. Men sen bahçini sattırım o rüzgar. Eştinlerek. Bir de kuşluğun payı. Merhaban doganlar. Aýytladım kino filminden Altıgarly ustadyň kino filmi Altın Harmanyň paýlanşy. Altın Harmany urulýar diýilýär, türkmenler edil şolar ýaly. Inni Qazaqstandan soň gerek Türkmenistana näme üçin? Men şu kino filmleriň şu bölümi Edil Şuwat Türkmenistanyň başyna awanyan hop del gutardy. Hemmede bir wagt karar berildi, häzir durmuşa geçirilipdi. 15-nji ýanwarda hak test diýdi, dogry test edilýär. Näme üçin bilýäňizmi? Iň soňky test galdy. Halk, hökümet we aglaby köpçülük daşary ýurtdakylar. Türkmenistan ýaly şanssız başga bir ýurt ýok. Näme üçin bilýärmi? Türkmenistanyň ilatynyň agramly bölegi 160-70 göterimi daşary ýurtda. Bu näme diýmek? Türkmenistan ýanky Altyn Harman ýaly. Altyn Harmanyň nähili bolanyny gördüňizmi? Türkmenistanyň şular ýaly etjek bolýarlar. Şoň üçin test edilýär. Halk nähili reaksiýa berýär? Hökümet nähili reaksiýa berýär? Hökümete degişli bolmaýan guramalar nähili reaksiýa berýär? Hakyky aktivistler nähili reaksiýa berýär? Oýnatgylar nämesini berýär? Nähili reaksiýa berýär-de nämesini, nirsine çenli berýär? Diýip Üniversitede iň soňky kontrol, iň soňky barlyk edilýär. Test edilýär üniversitede. Şondan alınjak netije görä-de iň soňky strategiýa hüjümüň iň soňky galan açanlarynam jemläp inhaşy görşüňiz ýaly, inhaşy görýäňiz-de nişana alyp urýarlar, basýarlar. Son haramda haram tokumy baýlar, çinownikler, hökümetiň resmiýetleri hemmede gatçy. Emmeti gatçy. Köpsüniň badatlardan habary bar. Köpsüniň habary bar, ýöne aýdanok, bildirenok. Belki mundan soňky rejimde bize de bir zat düşäýärmike diýip bular pikir edýär.
Türkmenistanyna boljak elhenç, çaknaşyk, gan nöküşüklük Gazagystana meňdeme. Näme üçin? Bilýäňizmi? Daşowdy welaýaty boşak galdy edermenlerden. Lewap welaýaty boşak galdy. Mar welaýaty boşak galdy. Ahal bilen Balkan edil olar ýalylar. Türkmenistan döwletiniň 3 welaýaty boş edermen, gujur gaýratly, watanyny, maşgalasyny, ar namasyny saklaýabiljek. Inni Gazagystanda näme boldy? Ýöne şeýler. Bu daşary urtlardaky ýa käbir adam hukuklary, demokratiýa guramalyny allamak üçin näme etdiler? Öňünden bu ýöneköy halky çykaran boldular. Kameralaryň öňüne ýöneköy halky çykaran boldular. Zat etdiler. Ýöne eger hakykatdan bularyň maksady rejimi çalışmak bolsa, dükandan näme günahsy bar? Söwdegärliň näme günahsy bar? Ha, belki günahsy bardyr. Rejim çalışandan soň günahsy bolsa, kanunyň çäginde çäre görürsiň. Ýöne häzir talamaga gerek ýok. Näme üçin talaýar? Siziň maksadyňyz rejimi ütgetmek bolsa, rejimiň nähili ütgedilýändigini Amerikany täzeden açmak ýaly täzeden aýdyp täzeden edip oturmaga gerek ýok. Bu adamlar rejimiň nähili ütgedilýänden gowulýar. Ýöne edeni bulan maksady başga. Bulan maksady ýurdu talamak. Diňe Gazagystany talamakmy ýok? Orta Aziýany talamak. Inni korporasiýalaryň dünýä siýasatyny keskitleýän döwründe ýaşaýar. Şoň üçin mehriban doganlar şunu ýadyňyzdan çykarýaňyz. Näme diýdiler? Russiýa SSR täzeden diketmek isleýär. Şoň üçin boldy. Ýok Hytaý beýle, ýok Otaý beýle, Butaý beýle. Biz ýene bir hakykaty gördük bu ýerde. Näme gördük? Türk geňeşi, Turan nämesi, osy, busy, türkü halklaryň nämesi hemmesiniň goşdugyny gördük. Kömek edebilirlermi? Ay gerek bolsa biz kömek etmeye taýýar. Birden aşağına ýatyrmy? Biriniň aşağına ýatyrmy? He? Näme üçin? Bular ýalaky ýagdaýda derrew herekete geçip kömek edeňmi? Dinleme, garaşma, iýber goşunyňy. Iýber goşunyňy näme garaşýar? Halk eýesi, halk çöregi suga mätäs bollagy taýda. Näme üçin? Biz taýýar eýle beýle, biz her gil kömege taýýar, üns berip syynlaýar. Syynla otur, oturun täk syynla. Syynla otur Türkmenistana başlaýar. Gaty ýakyn wagtda Türkmenistana başlaýar. Ondan soň beýleki ýerlerde de başlaýar. Syynlap oturun şeýdi. Oýnatky. Bu türkü geňeş eýle beýle diýenler turan bar oýnatky. Hakykaty görübilen oklar. Türkmenistan bulan iştäsini näme üçin açýar? Gazagystanda syynap gördüler bular. Türkmenistanyna has ansat näme üçin? Türkmenistany gorajak gerçek goç jigitler, gyýylar, gelinler esasy Türkmenistanyň orta gatlagy ýok watanyň içinde. Ýurdun içinde ýok. Ýurdun içinde ýok. Şoň üçin Türkmenistanyna başlanna ýaşullar, çağalar, aýal maşgalalar, naçarlar edil Göktepe urşunnaky ýaly garşylyk bermäge başlaýarlar. Sebäbi Türkmenistanyna gurnaljak, gol rejimi çalışmagy däl. Elbetde haramda, tokumda, gaçar gider da dedi. Ýöne o taýda maksat olar. Gazagystany üns berin. Gazagistan gymmatly magdanlar taýdan dünýäň iň öňüne çekken ýurtlardan. Tegrek duş gelinýän. Gymmat bahaly magdanlaryň, metallaryň iň köpleri Gazagistan. Näme üçin Gazagystany halkara taýlançylar geldi Gazagystana? Şoň üçin. Inni häzir biz Siriýada gördük, Irakda gördük, Libyada gördük.
halkara alalaşıklar var. Halkara şertnamalar var. Muna hemme kişi doğru ineme diýämi? Boyun mu? Boy alalaşıklar bozýarlar mı? Bozanoklar mı? Göz görtöle bozanoklar. Bunu başgaça edip bozýarlar. Hakyna tutma adamlary, ýanky şol opozisiýa hereketi, oň filiallary, bizim aktivist sumoklarymyz, olar bular bilen hemmeti ýaly adamlary hakyna tutýarlar bulary. Bir gezek ulanyp atylýanlar bar, şol ýaly bir gezek ulanyp atýarlar bulary. Soň bir ýurdy bulaşdyrandan soň, ýakyp ýykandan soň mejburi ýagdaýda döwletler otaýy girmeli bolýar. Ýöne döwletlerden öňürde otaýy korporasiýalar eýýän girýärler. Korporasiýalar etçegini edenden soň, talap işini görenden soň, içini üzenden soň näme diýär? Resmileşdirýärler bu ýagdaýy. Siýasatçylary kim saýlaýar? Baýlar saýlanokmy? Biznesmenler saýlanokmy? Saýlaw kampaniýalary üçin pul gerekkämi? Bu pullary kim berýär? Nädip berýär? Nerden gelýär? Biri sizi gollasa, biri sizin sponsoruňyz bolsa, şoň gaýtargysyny bermelilämisiz? Gaýtargysyz kim pul berýär size? Ene taňyz belki. Belki o da. Belki. Başka kim berýär? Pulu gedek gelenne dostuňa mitgeýär. Pulu gedek gelenne dostuňam düşman bolýar, doganyňam düşman bolýar. Yalanmy? Yalan näme? Dogry. Inni şular ýalaky taýýarlyk görüldi. DVK 2017-nji ýylyň aprel aýynda täzeden aktivleşýändigini bütün dünýä elan etdi. Şondan soň ýasama aktivist sumoklar, ýasama oppozisiýa sumoklar Türkmenistanyň adyndan ýaly edip çykdylar. Dogrymy? Dogry. Biziň dilimiz 5 metr uzak gitdi, hakykaty düşündirjek bolup. Ýöne köp adamyň düşünesi gelmedi. Sebäbi olara erteki gurrun berseň, gowy gelýär, kulaklaryna gowy eşdilýär. Erteki ýalanda. Çokunyň otyrlar. Pikir etjegem oýlanjagam bolany. Inni Türkmenistanyna döküljek ganyň, Türkmenistanyna siziň goýukgaýdan, maşgalalaňyzyň, dogan garnaşlaňyzyň döküljek ganynyň, baskylanjak namusynyň, dökjek göz ýaşynyň jogapkary kim? Kim jogapkary? Şu oýnatky aktivist sumoklarmy? Şu oýnatky opozisiýamy? Ýok. İnternetdäki aktivler, şolary hedil edip gollaýan, şolaň adyndan kommentariýa bilen bize we halkyň, hakykatyň tarapyndan, watanyň tarapyndan bolanlara hüjüm edýänler, tökme datýanlar jogapkärçilik siziň boýnuňyzda. Şu elhençliğin günäti siziň boýnuňyzda. Siz maksadyňyza ýetdiňiz. Bir ýurda bela awanjak wagty, hüjüm ediljek wagty. Türkiýedäki türkmenler näme diýär? Her kimiň partiýasy aýratynam bolsa, syýasy taýdan pikirleri tapawutlan bolsa, düşman gelýär diýilende Türkiýedäki türkmenler birleşip hemişe bililikde düşmana garşy gaýtawul berýärler. Inni ýene-de bu yaradan biri var, türkmenleri şular ýalaky Türkmenistanlar şular ýalaky oýnatgan bolsa, köpüsi hemmeti köpüsi şu aktivist sumoklary we şolaň internetdäki propagandalaryny gollaýan internetçiler, watan haýynlary, siz jenaýatkar, günäkär siz içiňe diýenler her zat diýerdiňiz diýerin, siz günäkär. Sebäbi 2017-nji ýylyň 2017-2018 şeýlemi? Şondan bäri, bular näçe wagtdan bäri bu ýasama aktivistler,
opozisiyalar meýdanına. Ha? Näçe wagtdan bäri? Şu wagt eçenni hakykatdanam Gazagstannaky ýaly senariýaň Türkmenistana bolmazlygyny üçin edibiljek bir hereket, bir bileleşik guramaçylyk ýola goýunyp bilerdi Agdybirlikde. Ýöne Agdybirligi bozdunuz. Türkmenistanyň esasy daşary ýurtlardaky güýjüni bölük büçük etdiňizmi? Bur toporlara böldüňizmi? Ünsüni sogduňyzmy? Anladyňyzmy? Güýmediňizmi? Wezipeňizem möhledi etmeli işiňizem etdiňizmi? Ýumuşuňyza meriňize ýetirdiňizmi? Inni Türkmenistana çozmaly wagt gelenden soň siz otur ýeriňizi ýyldajyk bir ýere goýmaly bolmaňyz üçin siz ýurduňyzy ütgetdiňiz. Şeýlemi? Bulan hemmeti köremälim zatlar. Satdyňyz öz watanyňyzy, Türkmenistanyny goýup gaýdan öz maşgalalaryňyzy, hosarlaryňyzy, çağalaryňyzy, naçarlaryňyzy, önüp ösen topragyňyzy, klaslaşlaryňyzy, gullukdaşlaryňyzy satdyňyz. Siz pikir edýäňiz, bu hakyna tutmalar Türkmenistana gelse, Türkmenistany ýakyp, ýykyp, talap başlasa, men maşgalama degmez. Men ýerime, malyma, mülküme degmez, bizi talamaz, men namusyma maşgalamaz diýip pikir edýäňiz. Arzu ediberin. Arzu ediberin. Inni ýene bir zatda. Gazagstannaky şu vandalizm, talaňçylyk hereketlerini men gurnadym, men etdim diýip oturan adama garşy çıkış eden bir aktivist topar var. Aktivistler topar. Toparam derler, baraydar topar diýerler şoňa. O bular ganym düşmanly. Biz Murat Gurbanow bilen öz aramyzda düşünýüşdik, bir halkyň ünsü bölünmesin, halkyň ruhu galkynsyn, halkyň agdybirligi berkesin, agdybir bolsun, agdybirlikde hereket etsin diýip diňe şonu ýetdilen biz. Düşünýüşdik öz aramyzda diýdik, bize agdyna gelen zatlar diýdiler. Arkamızdan gurulýar. Heniden gurulap ýörler arkamızdan bur topar tökme dat. Aslında agentam özleri, watan dönümüm özleri, adam satýanam özleri. Bular 200'lü däl, 200 yüzlü. Nädip? Bular Murat Gurbanowa garşymy? Garşy. Murat Gurbanow halan okmy? Halan ok. Ýigrenýär, hüjüm edýärler. O devekan gurnan Gazagstannaky talaňçylygyna, gan nöküşlüğüne el çarpýarlar. Şoň videolaryny ýaýradýarlar, paýlaşýarlar. Berekeller Gazak halky. Nirdi Gazak halky? Gazak halky näme diýdi? Biz diýdi Nursultan Nazarbayew wezipesinden gitsin, şonu isleýädik. Halkara metbuada açıklama berýärler halkyň wekilleri. Nazarbayew wezipesinden gitdi, wezipesinden aýrylyp boldy, bizim maksadymyz şodu diýe. Inha taýýarlykdyr halk. Inha halk näme? Aýryldymy? Şunu maksat. Bolýa onda häzir haramda aýrylsyn, ýerine serdar gelsin, o gulala gulluk. Hawa sizarlarlar ýöne ol durmuşa geçirilmeli proyektler bara, şolar durup bilmezler. Şo proyektler eýem durmuşa geçirilmeli wagty geldi. 15-nji ýanwarda test edilýär. Kim nähili reaksiýa berýär. Şoňa görä kimin keseline göre resept ýazyp, şoňa göre bejeriş işini durmuşa geçirýärler. Başka näme diýin mehrumanlar? Hiç wagt ýurtlar gönümel özü bir ýer basyp alanok. Hökman araçy ulanýarlar. Hakyna tutmalar ulanýarlar. Näme üçin?
ýagdaý bulaşdy Gazagystanyna. Şoň üçin bilelikde goranuş alalaşygyna agda ýurtlar şolar goşuny berip Gazagystany şolara ýalyk alyp çykmalymyşyn. Indi mundan soň ýene de myşmyşlar bar. Näme diýerler? Erbeniler häzir Gazagystanyna Garabagyň aryny alýar diýerler. Neteredin provokasiýa. Bulam gaty täzin provokasiýa. Bulam gaty täzin propaganda. Ermeniler Gazagystanyna Garabagyň aryny alýar diýerler. Gazaklar özüni Garabag bilen baglanşykly hasap edýärmi? Edeno. Onu sen muny nerden oýlap tapdyň? Ha? Sen muny nerden oýlap tapdyň? Ha? Her gurrunyň, her ýalanyň aňyrsynda birazjyk bir neme bardyr diýilýär. Elbetde Türkmenistan we beýleki ýurtlar bolandan soň gezek Azerbaýjana da gelýär. Pikretme, gelýär Azerbaýjana da. Ýöne birazjyk wagt gerek Azerbaýjan üçin. Häzir Gazagystanyň soňky nowy Türkmenistanyna. On mäşinnäki testa bagly. On mäşinnäki synaw. Şol synaň netijelerine görä bular şoňa görä taýýarlyk görýärler.